Gepleýär Azatlyk radiosu. Eferde habarlar unnuluk bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ykdysadyýat, banklar we halkara maliýe gurulmalary boýunça ornwatary 51 ýaşyndaky Beşmurat Hojamammedow saglyk ýagdaýy sebäpli işden boşadyldy. Ol bu wezipe 2015-nji ýylyň iýulynda işinde kemçilik goýberenligi üçin elip wezipesinden boşadylan Anna Muhammed Goçewiň ornuna berilenipdi. Hökümetde kadr çalışmalar, ministrlerden we häkimlerden bildirilýän nägilelikler ýurdun energiýa narhlarynyň global ardanlamagy, Russiýa, Iran ýaly ýer gaz aljylaryny ýetirmegi, Aziýa oýunlaryna garşylan agyr harajatlar derarly çekýän ykdysady kynçylyklar bilen bir hatarda barha ýygyzamlaşýany meňdeýär. Prezident aprel aýyny bir wada 2 san ornwasaryny Neft gaz toplumuna jogap berýän vice-premier Ýagşygelli Kakaýew hemde Owa hojalyk toplumuna jogap berýän vice-premier Recep Badarow wezipelerinden boşatdy we kadr salşyklary käýinçler beýleki pudoklarda hem dowam edýär. Ministrler Kabinetiniň 31-nji awgustdaky mejlisinde prezident odol ýol başçylaryny çalşan esasy 2 pudogynyň neft gaz hemde agrosanagat toplumlarynyň hem işinden nägiledigini aýtdy. Hususan prezident ýurdun agrosanagat pudogyndan nägile we daşardan import edilýän azyk önümleriniň kemeldilmegini talap edýär. Eýsem bu ýagdaý Türkmen hökümetine emele gelen kadr gelli geçerligi soňsuz käýinçler näme aňladýar. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň merkezi ýurtlar boýunça eksperti Bruce Pannier Türkmenistanyň prezidentiniň barhaken lapkys bolýanlygyny we şol wagtda hökümetiň ýurtda işleriň ýürümek üçin näme etmeliligini düşünýäni meňdemýänligini aýdýar. You know, I mean, he let go of the guy that was in charge of the economy, the banks. Today, he dismissed him. And what was he really supposed to do? Ol bugün ýurdun ykdysadyýatyny, banklaryna jogap berýän ýol başçysyny wezipesinden boşatdy. Eýsem ol näme etmeli? Biz Türkmenistanyň esasy eksportynyň gazlygyny, ýurdun azyndan 60-70% girdejesiniň gazdan gelýänligini bilýäris. Emma olar beýleken gaz satmaýarlar. Diňe Hataýa gaz satýarlar. Onsoň bu ýagdaýda ýurda zerur puly nireden almaly? Bruce Pannier soraýar. And they're not selling much gas anymore. Just to China is the only country. So how are you supposed to get money to run this stuff? Şeýle-de ekspert Türkmenistanyň bank pudogynyň işiniň dürli çäklendirmeler, pul çykarmagy we beýleki transaksiýalara girilen gadaganlyklar derarly iş ýüzünde dol togtudylmak ýagdaýyny salnanlygyny bellädi. So I'm not sure what he expected from Hojamammedow, what he could possibly do to fix these kind of problems. Men onuň bu ýagdaýda şeýle problemlaryň çözülmegi üçin Hojamamedowdan näme garaşýanlygyny düşünenmok diýip Pannier sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistan agrar ýurt we yerli şertler ilatyň azyk önümler bilen dol ýenýäli üpçün edilmegine mümkinçilik berýär. Emma soňky 10 ýylda ýurdun bazarlaryna goňşy ýurtlardan import edilýän owa-hojalyk önümleriniň barha köpelenini gaýdylýar. Berdimuhammedow soňky geçiren mejlisinde hem bu ýagdaý boýnarly we azyk önümleriniň importynyň azaldylmagyny talap etdi. Merkezi ýurtlar boýunça ekspert Pannier Berdimuhammedowyň bu talabyna hem logika, mantyk görmeýär. He said we have to stop importing so much food. We have to stop importing, agricultural goods and stuff. Ol biz munçakan azyk import etmeliler. Biz owa-hojalyk önümlerini import etmegi togtatmalıyar. Eýsem bu ýerde çözgüt näme? Adamlar iýmesini goýmalymy? Onuň logikasyny düşünmek kyn, asla bir ýerde logika ýok diýip Pannier Azatlyk radiosyna aýtdy. It's hard to understand his logic. There is no logic actually. Türkmenistanyň azyk karytlarynyň import edilmegini azaltmagy, eksport artdyrmagy talap edýän prezident bu ýyl ýurtda buğday öndürmek planynyň doldurulmagyny we öndürilen buğdayın hilinin gow därligini hem boýnarly. Şondan bäri resmi metdugatda Türkmenistanyň daşary ýurtlardan bir näçe gezek azyklyk buğday satyn alanlygy habar berildi. Emma muňa garamazdan prezident Berdimuhammedowyň bildirýän nägilelikleriniň tapawutlykda döwlet eýçiligine Türkmen metdugaty ýurtda owa-hojalyk önümleriniň bolçulugynyň döredilýändigini habar berýär. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu.
Habarlar günneligi gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Şunlar Aşgabatyň kommunal gullugynyň işgärleri tarapyndan şäheriň käbir köçelerinde itpişikleri awlamak çäreleriniň gaýtadan güýçlenendigi habar berilýär. Adatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä 31 awgustda saat 17:00 töweregi mämişi reňdäki ulu-ulaglarda gelen işgärler paýtagtyň Görogly we Nurmuhammed Andalyp köçeleriniň çatyryndaky jaýlaryň töwereginde eýesiz jandarlary tutmaga girişipdirler. Gurun edilýän sebitde ýaşaýan we öýsüz haýwanlar bawatynaky rehimsizlikler barada maglumat bermek bilen tanalýan grajdan aktivisti Galina Kucherenko özüniň bu ulaglary gören wadyna köçä çykandygyny we olary ýydyna uğratmak üçin başaran ähli zadyny edendigini aýdýar. Я подхожу, говорю: "Ты водитель вот этой машины?" Men ulagyň golaýyndaky adamlaryň biriniň ýanyna baryp, ulagyň sürüjüsi senmi diýip soradym. Olam maňa hawa men diýdi. Menem oňa men seni surata düşürjek we video ýazgy etjek diýdim. Şondan soň ol meni paýyş sözler bilen kemsitmäge başlady. Men näme üçin gelendiklerini soranymda ol maňa haýwanlary öldürmek üçin geldik. Bizde ýürite buyruk bar. Bizi şu ýere çağırdylar diýdi. Şeýle-de ol özlerine haýwanlaryň ählisini tutmaly we olaryň haýwanat bagyna alyp gitmeli diýlendigini hem aýtdy diýip Kucherenko gurrun berdi. Aktivist şondan soň özüniň olary video düşürmek dowam etdirendigini we işgärlere bu maglumatlaryň internetde çap boljaklygyny duýdurandygyny sözüniň üstüne goşdy. Пиши куда хочешь. У нас есть свой президент, всё. Мы ему только поклоняемся. Olar maňa nire isleseň ýazy ber. Bizdiňe prezidentimiziň diýenine diýäris diýdi. Soňra olaryň biri bir ýerlere jaň etdi we şondan soň olar gitdiler. Biz bu ýerde ýene 2 saat ýaly garawullyk etmegi dowam etdirdik diýip Kucherenko bellidi. Ol bu çäreleriň Görogly köçesi bilen Nurmuhammed Andalyp köçesiniň çatyrynda Türkmenistanyň Döwlet Uniwersitetiniň Himiýa fakultetiniň täze okuw binasynyň açylyş dawrasyna görülýän taýýarlyklar bilen baglanşyklydygyny sözüniň üstüne goşdy. Mundan başga Kucherenko öz gyýdyna howpsuzlyk gullugynyň işgärleri ýaly bolup görünýän adamlar tarapyndan haýwat atylandygyny, oňa ejeň şu näme etse-de ertir sesini çykaraýmasyn diýilip duýduruş berilendigini gurrun berdi. Kucherenko 1 sentýabrda daňdan saat 5:00 töweregi döwlet ulagynaky kommunal gullugyň işgärleriniň gaýtadan öz ýaşaýan sebitine gelendigini, şondan soň pişigin gyýkylyk sesiniň eşidilendigini hem bellidi. Aşgabatda kommunal gullugyň işgärleri tarapyndan köçedäki eýesiz jandarlaryň gaýtadan tutulup başlanmagy şäheriň käbir sebitlerinde itlerin gözi iýlerlik derejede köpelendigi barada habarlaryň peýda bolan mahalyna gawat geldi. Mundan ozal bolsa Aşgabatdaky grajdan aktivistleri türkmen häkimetleriniň paýtagtyň ähli künjeklerinde öýsüz haýwanlary awlamak boýunça giň gowrumly çäre geçirýändigini, olaryň zäherlenip öldürilýändigini habar beripdiler. Adatlyk radiosynyň Aşgabatdaky söhbetdeşleri yerli häkimetleriň bu çäreleri paýtagty Aziýada 2017 halkara sport çäresine taýýarlamak üçin amala aşyrýandyklaryny aýdýarlar. Adatlyk radiosu öýsüz haýwanlaryň awlanmagy bilen bagly soňky ýagdaýlar barada garaşsyz çeşmelerden gowuşýan maglumatlary Aşgabatyň häkimetleri tarapyndan resmi derejede tasdiklatmaga synanşdy. Türkmen häkimetleri şol sanda Aşgabatyň kommunal idaralarynyň ýagny öý hojalyk gulluklarynyň işgärleri bu ýagdaýy kommentirlemediler. Bu mesele Türkmenistanyň döwlet habar beriş serişdelerinde de düýpden goz olmaýar. Öz sebitinizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Adatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Adatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Öýsüz haýwanlar bilen bagly dawadan soň Berdimuhammedow dawaraly açylışa gelmedi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatyň merkezinde prezidentiň hut özüniň gatnaşmagyna açyljakdygyna garaşylýan täze binalaryň töweregini öýsüz haýwanlaryň awlanmagy bilen ýüze çykan gök galmagandan soň öň planlaşdyrylan dawaraly çäre geçirilmedi. Magtumul adyndaky Türkmen Döwlet Uniwersitetiniň Himiýa fakultetiniň täze binalar toplumynyň 1 sentýabrda geçmeli açylyş dawarasy üçin taýýarlyk işleri mundan bir hepde töweregi uzal başlanypdy.
Paýtagtyň Göregli we Andalip köçeleriniň uğruna yerleşýän binalaryň töweregine täze agaç nahallar oturdulup ýollary ýuwmak we daş töwerekdäki jaýlaryň öň taraplaryny timarlamak işleri geçirildi. Gurrun gidýän Sewitde ýaşaýan we alınıp barlayan taýýarlyklara gözü şaýat bolan hayvanlaryň hak hukuklaryny gorayan aktivist Galina Kucherenkanyň aýtmagyna görä, taýýarlyk giýji günnüň dowamyny yerli resmiýetlerin gözegçiligine alınıp barlypdyr. Köçü süpürjüler her gün arasyçylyk işlerini geçirdiler. Ýollaryň iki boýundaky agaçlary da çapyp aýyrdylar diýip Kucherenka Adatlyk radiosyna gurrun berdi. Постоянно, каждый день, вот эти уборщицы, они каждый день мели мусор. Dawarly çäräniň geçmeli günü, ýagny 1 sentýabrda daňdan mäşdi binalar toplumuna talipler we başga da adamlar getirilip, dir koridor düzüldi. Sewit dürli bedegler bilen bedelli. Emma 5 saatdan aşy wagt geçdi-de, Sewit'e açylış çäresi üçin ne prezident gelipdir, ne de nähilidir bir dawara geçirilipdir. Talipler daňdan saat 5-den bäri eýýäm şu ýerdedi. Günü 11-iň ýaryna hem olar ýyllaryna gitdiler. Prezident Berdimuhammedow gelmedi diýip haýwan hukuklaryny goraýjy Galina Kucherenka gurrun berdi. И половина 11-го ровно, они все разошлись. Он не приехал. Kucherenka bir hepdeden bäri ýokary derejede görülýän taýýarlyklara garamazdan dawaraly çäräniň geçirilmezligini, mundan bir gün öň Sewitde öýsiz haýwanlary awlaýanlara meňzeýän ulaglaryň peýda bolmagy we munyň bilen baglanyşykly habaryň internetde peýda bolmagy bilen baglanyşdyrýar. Men prezidentiň anyk näme sebäpden açylış çäresine gelmedigini biljek däl. Ýöne mundan bir gün öň Sewitdäki öýsiz haýwanlaryň awlanmagy bilen bagly bolmagy mümkin diýip Kucherenka sözüni jemledi. Видимо, может быть, вот эта информация, что мы вот что-то с животными связано. Ýatlak geçdik. Aşgabatda sentýabrda geçirilmeli Aziýada 2017 oýunlaryny görülýän taýýarlyklaryň şägini, öýsiz haýwanlaryň awlanyp öldürilýänligi barada köp sanly maglumatlar peýda bolupdy. Hormatly radio dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini gyzgy tolkunlarda her akşam Aşgabat wagty bilen saat 7-den 9-a çenli 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Tolkunlarymyzy ýene gaýtalýarys. 6060 kHz ýyglyklarynda 49,5 metrlerde ýa-da 11890 kHz ýyglyklarynda 25,12 metrlerde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň gepleşiklerini dinleň. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleyijiler, eferde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Aşgabatda awtobus gatnawlary seýrekledi. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu gün ýagny 1 sentýabrda ýerertirden Aşgabatyň köçelerine ýolagçy awtobus gatnawlary tutuldy. Paýtagtyň Parahat 7 we Parahat 8 etrapçylarynyň geçýän 18, 22, 41, 13, 10, 73, 40, 23 we 26 belgili awtobuslaryň gatnawlary seýreklep, jemgyçilik transporty her 40-50 minutda durulga geldi. Paýtagtyň dispetcher bölüminiň atlandyrylmazlygyny soran işgäriniň biri şu gün her ugur boýunça juda çäkil derejede awtobuslaryň goýurylendigini ma'lum etdi. Her ugur boýunça adatda aksyndan 2 seçemesi az awtobus köçelere goýuruldy. Käbir 18 we 22 ýaly belgili awtobuslaryň gatnaýan ugur boýunça diňe bir ulag çykaryldy diýip ol gurrun berdi. Galbersi-de jemgyçilik transportynyň hereketiniň çäklendirilmegi barada ýylat köpçüligine öňünden hiç hili duýduruş ýa-da maglumat berilmedi. Emma Azatlyk radiosy bilen söhbetdeş bolan Aşgabatyň dispetcher bölüminiň resmisi awtobuslaryň gatnawynyň seýreklemeginiň bilim güni münasibetli dürli binalaryň açylış dawaralary bilen baglydygyny aýtdy. Adatda aksiýaly açylış dawaralaryna talipler we beýleki gatnaşyjylary gatnaşdyrmak üçin köçelerden awtobuslar aýrylmaly edildi. Şäherde jemgyçilik transportynyň seýreklemegi bilen ýaşaýjylaryň mektepleri ilkinji jaň dawaralaryna we iş ýerlerine wagtyny baryp bilmeýändiklerine hem üns çekilýär. Köçelerde awtobuslar bilen taksiler hem görnenok. 2 taptraýsa-da olar adatdaky nyrkyndan 2 esse ýokary sorýarlar.
şeýdip gyzymyzyň ilkinji jaň dabarasyna giýjak alyp bardyk diýip 30 ýaşlaryň Leyla gurrun berdi. Şol bir wagtda jemgyçilik transport gatnawlarynyň bökdünşlikleri bilen birlikde Aşgabatda Aziya oýunlary münasibetli has köp köçeleriň yapylmagy netijesinde paýtagtyň käbir böleklerini uly awtolog dıknyşyklary emele gelip başlady. Aýdylmagyna görä bu ýagdaýdyň bir ulugly raýatlara däl eýse piýadalara hem yaramaz täsirini ýetirýär. Käte ýaşaýjylar barmaly ýerlerine ýetmek üçin ortaça 2 kilometr aralygy piýada ýörep geçmeli bolýarlar. Aşgabatda polisiýanyň köçe ýol hereketine gözegçilik edýän gullugynyň käbir işgärleri Azatlyk radiosyna beren maglumatyny köçeleriň 30 awgustdan başlap ýapylýanlygyny we munyň oktyabr aýynyň birneçe ýyl dowam etjekdigini aýtdy. Gal berse de, soňky ýyllerde paýtagtda polisiýanyň ýol gözegçilik gullugynyň awtolog hereketlerini çäklendirmek maksady bilen maşina eýelerine her türlü bahanalar bilen jerime ýazyp başlanmagy hem habar berilýär. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günnelik gepleşigimizde men Sahra dowam etdirýärin. Türkmenistanda ýapyk binalarda we söýüş sunaty boýunça 5-nji Aziya oýunlarynyň geçirilýän döwründe Aşgabatyň mektep okuwçylary we talipleri mailnamadan daşary ruhsata çykýarlar. Türkmen döwlet habarlar gullugynyň maglumatyna görä, prezident Gurbanuly Berdimuhammedow bu baradaky buýrugy 31-nji awgustda geçirilen ministrler kabinetiniň ýygnynda gol çekdi. Resmi nama laýyklykda 5-nji Aziya oýunlarynyň geçirilýän döwründe 2017-nji ýylyň 18-nji 28-nji sentýabr aralygynda Aşgabat şäherinde yerleşen orta mektepleriň okuwçylaryny, başlangyç, orta we ýokary hünär okuw mekdepleriniň taliplerini okuw mailnamasyndan daşary ruhsata goýbermek bellenildi. Mundan başga Berdimuhammedow okuyan ähli türgenleri 5-nji Aziya oýunlaryna gowy taýýarlyk görmekleri üçin diýip bir aýlap okuwdan boşatmagy tapşyrdy we ýaşlaryň 5-nji Aziya oýunlaryna sportyň her bir görnüşi boýunça jan köýerler ýa-da muşdaklar bolup hem gatnaşyp biljekdigini aýtdy. Ýatladyp geçdik, şu ýylyň mart aýynda Azatlyk radiosynyň Türkmenistanyň bilim ministrligindäki çeşmesi we käbir muallimler Aşgabatda 2017-nji 2018-nji okuw ýylynyň üýtgediljekdigi, ýagny bu okuw ýylynyň 1-nji sentýabrdan däldi 1-nji iýuldan başlatmak barada türkmen häkimetleriniň arasynda gepleşikleriň geçirilýändigini habar beripdiler. Şonu Azatlygyň adynyň efirde agdalmadlygyny soran söhbetdeşi gödöňüne tutulan bu üýtgetmäniň Aziya oýunlary bilen baglanşyklydygyny aýdyp, täze okuw ýylynyň 1-nji çäreginiň awgust aýynyň ahirine çenli tamamlanjakdy. Şondan soň okuwçylaryň sentyabr aýyndan tä oktyabr aýynyň başyna çenli dynjalşa goýberiljekdigi barada gurrun edilýändigini, emma bu barada anyk netijelere gelinmeýändigini belläpdi. Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky çeşmeleriniň tasdiklamagyna görä, muallimleriň we enatalaryň aglabasy okuwlaryň 10 günläp ýatyrylmagynyň çağlaryň we studentleriň geljekde okuw programmasyny öwrenmeginde kynçylyk döretjekdigini boyun alsalar-da, şäherde dören transport bökdünçlikleri sebäpli bu pikiri goldaýarlar. Eýem nijeme günler aýtdy 30-njy awgustdan bäri Aşgabat şäherine transport gatnawy juda çäklendirildi. Şu çäklendirmede mektep muallimlerining we mektep okuwçylarynyň da ýa-da orta hünär mektepleriniň okuwçy muallimlerining da okuw jaýlaryny öz wagtyna gelip gitmegine juda ulközünçlik görýär. Şonuň üçin bir ýagdaýyň bir Aziya oýunlary geçýänsi umman erbestratlarlygyň atenelerim, muallimlerim tasdik edýärler. Dip Aşgabatda ýaşaýan ýazyjy we synçy Amanmurat Bugaýew aýtdy. Ýönol Aşgabatda studentleriň we okuwçylaryň mundan öňem syýasy köpçülikliň çärelere ýygyderli çekilýändigini aýdyp, okuw jaýlarynda we mekdeplerde okuwlaryň 10 günläp ýatyrylmagynyň okuw programmasyna o diýen täsir etmejegini aýdýan enatalaryň we muallimleriň hem bardygyny belleýär.
bir önkön kurup bolar, bir önkü ýyllarda da şol siýasat särlere gidýärdik. Geçilmedik okuw programmasyny özüňiz okan öwreniň diýip okuwçylara tawsyrýardyk. Ýa-da bolmasa bir sapam dowamyna 4-5 sapak geçilmeli temany kysgaça okuwçylara düşündirýärdik diýip mektep mugallimlerim, orta hüner mektepleriniň mugallimlerim gurrun berýärler. Şükri ýokary klas okuwçylarynyň käbirde orta hüner mektepleriniň okuwçy talip ýaşlarynyň käbirde tasdik edýär. Dip Bugayev gurrun berdi. Şol Türkmenistanda Aziýa oýunlaryna görülen taýýarlyklar sebäpli ýokary kujaýynyň studentleriniň ençemesiniň tomusky din jalşylarynda öýlerine goý berilmänligi habar berilipdi. Käbir muallimleriň bolsa 45 gün däldi 30 gün tomusky zähmet din jalşylaryna goý berilendi aýdylypdy. Galy bersede şu günler döwlet idaralarynda we ýokary kujaýlarynda Aziýa oýunlarynyň sport ýarışlaryna baryp, olary ýygyderli tomoşa etjek jan köýerleri saýlap seçmek çäreleriniň geçirilýändigi habar berilýär. İşärleriň we studentleriň käbiri saýlanan adamlaryň sport eşiklerini öz hasabyna almalydygyny, munyň üçin olaryň her biriniň 500-800 manat aralygynda pul çykdajasyny etmelidigini aýdýar. Şu ýylyň 17-27 sentýabr aralygynda Aşgabatda geçiriljek Aziýa oýunlarynyň ýurtda häzirçenli guramalaşdyrylan iň ýokary derejeli sport ýarışdygy we oňa dünýäniň 62 ýurdundan sportsmenleriň we ýokary derejeli hökümet resmiýetleriniň gatnaşjakdygy aýdylýar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligi Maksat Ataýew bilen dowam edýär. Lavrov Trumpy tanqidlamakdan saklanyp, ABŞ-nyň talabyny seljerýänliklerini aýtdy. Rus Daşary işleri ministri Sergey Lavrov Moskwanyň Washingtonyň ABŞ-daky 3 Rus diplomatik missiýasyny yapmak baradaky talabyny öwrenýändigini we mundan soň degişli jogap berjekdigini aýtdy. Bize jikmejik noty dün akşam gowuşdy. Biz onu öwrenýär. Seljermelerden soň degişli jogap beriler diýip Lavrov 1 sentýabrda çykyş etdi. ABŞ-nyň döwlet departamenti 2 sentýabr içinde möhlet berip Russiýanyň San Fransiskodaky konsulxanasyny, şeýle-de Washingtondaky we New Yorkdaky 2 diplomatik missiýasyny yapmagy tapşyrdy. Lavrov döwlet departamentiniň eglan eden täzeliginden 24 sagat geçmeýänkä çykyş etdi. Bu Moskwanyň 28-nji iýulda ABŞ-nyň Russiýadaky diplomatlarynyň sanyny 1 sentýabr içinde 755 adam azaldyp 455-e düşürmek talabynyň ýygyanyna gabat geldi. Rus resmiýetleri bu kararyň ABŞ-nyň Moskwaga garşy sanksiýalary güýçlendirmegine jogap hökmüni kabul edilendigini aýtdy. Washington Kremlň ABŞ-nyň 2016-njy ýyldaky prezidentlik saýlawlaryna goşulan baradaky aýyplamalaryň esasyna Russiýa goşmaça gadagançylyklary girizipdi. Lavrov ABŞ-ny aralyjy diplomatik ädimleri etmekde aýyplady. Emma gönümel prezident Donald Trumpy ýa-da onuň administrasiýasyny aýyplamakdan saklandy. Muňa derek ol ozalky prezident Barack Obamanyň nyşana aldy we Russiýanyň has öňet gatnaşyk saklanmagyny tarapdarydygyny sözleriniň üstüne goşdy. Это вся история с обменом санкционными выпадами, она затеяна была не нами, затеяна была администрация Обамы. Russiýa bilen Birleşen Ştatlaryň arasyndaky gatnaşyklara ziyan ýetirmek maksady bilen iki taraplaryň sanksiýalaryň girizilmegine sebäp bolan tarap bizler. Eýsem Obama administrasiýasydy. Olar Trumpyň prezidentliginiň ilkinji günlerini onuň konstruktiw başlangyşlarynyň öňüni almak üçin, şeýle-de onuň Russiýa bilen gatnaşyklary kadalaşdyrmak üçin beren wagdalarynyň durmuşa geçirilmegini mümkin gadar kynlaşdyrmak üçin şeýle çäreleri gördüler diýip Lavrov aýtdy. Ol prezident Trump gatnaşyklary isleg bildirmäge dowam edýär. Prezident Putin hem gyzyklanma bildirýändigini bir näçe gezek beýan etdi. Emma bu iki taraplaryň bolup özara syýlaga esaslanmaly. Biz muňa taýýar diýdi. Birleşen Ştatlary bilen Russiýa bilhassaýyn diplomatik çäreler görmekde birek-biregi günäkärleýärler. Çäreler ilki başda Obamanyň Birleşen Ştatlardaky iki diplomatik toplumlaryndan orslary çykaryp olaryň 35 diplomatyny ýurtdan gowmagy bilen başlanypdy. Bu çäre Birleşen Ştatlaryň aňtur resmiýetleriniň Putiniň buýrmagyny amala aşyryldy we Birleşen Ştatlaryň saýlaw sistemasyny ynamdan gaçyryp Trumpyň garşydaşy Hillary Clintony ejizletmek maksady bilen guruldy diýen kiber hüjümlerini we propagandalary gaýtawul hökmüne görülen çäredi.